Alysy we ýaly könüden ber diýer hakka aşynda. Doýup bilmeýän bu dünýeden kimler gider 100 ýaşynda. Dünýe bilen ýeke galyp geçmişini sermär duýşyndy. O bir topar ýatlamalan ýükün alyp kim gider 80 ýaşynda. Gyýdyrlap, ogla ýörüp derdi ýaňyr ýeňlände başynda bilmeýän özüne wagt aýryp kim gider 60 ýaşynda. Hyýalyna geljek taslap, essemler tüýs joşandy. Orta ýolda howrun taşlap, kimler gider 40 ýaşynda. Jemläp dünýäň şirin sözüň gijeler goşky goşanda, o gijeler ýummadyk gözüni ýumar 20 ýaşynda. Deret bir içi humly golşa ýaly hemme mehrin paýlaşanda bir açylan gunça ýaly kimler gider 10 ýaşynda. Begendirip gelende gidenler var 3 ýaşama. Şükür etmek gerek. Şükür etmek gerek. Gidenler var hiç ýaşama.